Tanamaýan bolsaňyz tanap goýuň, men Pyhy Taganyň dördünji wypuskasy bolýan. Mollabaryň köne lentli klubynda dädem bilen çykyş etdik, konsertem gutardy. Konsertden soňra iki sany gelin gül gowşurtdy, her haýsy bir ýaňagyndan ogşady dädemiň. Oturanlardanam bir sorag gelip gowuşdy. Pyhy däde, şu gelneň ogşanyny seň aýalyň görse, seň aýalyňda nähili garaýyş dörärdi? Meň aýalym görse diýdi, begenjinden ýaňa aýagy ýere ilteşmez oň diýdi. O näme üçin diýende, menden-de başga adam işdä salýar oglan diýdi. Pyhy dagy mollaly şypahanasyna baryp konsert berýär, konsertden soň lukmanlara men ýatyp gitjek diýende, lukmanlaram bir zat diýdirjek bolup, Pyhy däde, şil bir adam köp geldi, gereginden artyk geldi. Ýer jaý ýok, üstesine ýatyrlar diýen-dä. Git-de howza seret, üsti boşurak ýokmy diýip soraýar diýýär. Ondan soň şo ýerde Pyhy Tagan lukmançylyk edip başlaýar. Bir özüňiz ýaly bir sympatişni görmeý oglan gelýär, o tam agyrýar, bu tam agyrýar diýende, aý inim ony bejereris-aý, bir-iki sany sowalym bar, şoňa jogap berseň. Aýdany, arak içýäňmi? Ýok. Çilim çekýäňmi, nas atýaňmy? Ýok. Bu gyz gelni bilen araň nähili diýipdi. Hudaý saklawursin diýipdi. Aý bally, şu zatlardan mahrum bolsaň, saňa saglyk nämä gerek, bar gümüň çekdi kowup goýberipdi. Ondan soň ýene bir ýigit gelýär, Pyhy däde damagym gijeýdi, üsgürýän bolmaly-la. Muňa her hili däri-derman berýär, ertesi ýene gelýär, birigün ýene gelýär, gygyrýar diýýär. Berýän dermanlar täsir edenok, haýyr edenok diýip. Içiňi geçirip, içiňi gowşadýan astrabitin derman bar ahyry. Muny kagyza dolap, awradyp, awradyp ýaňky oglan eline tutdurýar. Şu bir importny derman günde üç wagtyny içmeli. Indi näme derman berlenini eşitdiňiz dämi? Şondan soň ýaňky oglan gelmesini goýdy diýýär. Ondan soň iki gün geçenden soň sataşýan-da, Pyhy dagyň gyzýar diýýär. Aý bally, damak nädýär, üsgürýäňmi diýen-de. Üsgürmäne gorkýan diýip aýdýar diýýär. Sag boluň. Häzir siziň üçin Sagja boluň. Ýaňky dermanyňyzam ýanyňyza göteräýiň. Lýuboý kesel bejek bolýar. Häzir aýdar, gyzy kän. Häzir bir ýolda adamlar bar, gitjekler bar. Türkmenistanyň Akdagyň bagşysy, halypa bagşymyz Nurberdi Gulowyň ogly Gulmergen Gulow aramyzda otyr. Gulmergen Gurfy sahnamyza çagyraýlyň, gel hany, yzyndan dowam ederis, adamlar aýdymam goşaly.